İyul ayında İstanbul hova menziline çıkan ilgiderli godolonlaryň netijesinde awgust, sentýabr we oktýabr aýlarynda Türkmen hova ýollary gatnawlary hepde 4 sapar boljak görnüşinde täzeden dikeldildi. Emma Türk hova ýollary näme üçindir türkmen watandaşlaryna açyk bilet satanokdy. Buňa garamazdan Türkmenistana hepde 3-4 sapar uçmaga dowam etdi. Biletler diňe ýurdun içinde gödöwçilik astynda satylýardy we isleýän adam bilet satyn alyp bilenokdy. Hatda bilediň bahasy hem aýdylanokdy. İň soňunda Türk hova ýollary türkmen watandaşlaryna noýabr aýyndan başlap online we kassalarda asasan bilet satyp başlady. Noýabr aýynyň biletleri bir hepde ýetmän 480-500 Amerikan dollar bahasynda tükedildi. Öňümüzdäki dekabr aýy üçin satylýan biletleriň bahasy häzirden gymmatlap 550 Amerikan dollaryna barabar boldy. Bilede talabyň köplügi sebäpli dekabr aýynda jemi 13 gatdaw amala aşyryljak üçin bahalaryň entägem ýokarlanmaga dowam etmegi gaty ähtimal. Türkmen hova ýollaryna goşmaça Türk hova ýollarynyň hem gatnawa açylmagy bilen bilelikde Türkmenistana hepde 1350 ýolawçy daşaljak. Bu hem Türkmenistanyň ýagdaýynda gaty az ýolawçy daşalýar diýmek bolýar. Ýollar ýapylmazdan öň Türkiýeden Türkmenistana günlük 1000 ýolawçy gowrumyna eýedi. Indi şol gowrum häzirki wagtda bolsa 5 etse az. Häzirki talap boýunça Türkiýeden Türkmenistana günlük 4000 ýolawçy üçin şertleriň döredilmegi gerekli. Sebäbi ýurda gitmek isleýänleriň we tutulan gaçkaklaryň sany jüwüt meşberde artýar.